Assalamu alaykum hormatly ýeşler. Şu gün 2026-njy ýylyň 18-nji awgusty heplenýän sişenme güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallarına. Şu günkü biziň gepleşigimizde Muhammed Döji ýerleşýär geldi. Muhammed Döji. Muhammed assalamu alaykum. Hoş geldiňiz. Salam Rada, salam vatandaşlar. Şu günkü biziň gepleşigimiziň temasy kabinet ministrlikdaky bolup geçen masalaçylyk. Şu barada burun ders. Ondan ýene bir video görkezdim we şo ýerde Muhammed agyň diskussiýa ederiz. Ondan esas temamyza geçip we beýleki videolar görür. Muhammed agy, ona ruhsat berseň men birinji videony görkezeyim. Bo. Ýene biriň täze aktivistimiz emele geldi. Şu adyna birut diýerler, birutmy, guşmy bilemok ýöne. Şunun bir aktivist bolýan. Salam vatandaşlar. Men şu çıkışımı dinle. Kime demiştik? Hani bir video koydum amen. Kazan'da Rusya'da var ha. Nabriz'in Çerli'de bir deveçtiğin vatandaşımız oğlanlarımızı, Türkmenlerimizi Urş'a iyi verirdi. Sonunun sonunda bana yazanlar var. WhatsApp'tan Türkmen oğlanlarımızdan görüşenler var. Ben sanmadım. Yazdı, ben söylenim, görüştüm. Aynen ben birinin de ikisinin oğlu giden, Urş'a giden, belirtilen kakatı giden, kayını giden, son yani. Ne diyecek böyle? Açık olan adam bir ayarlığımız var. Bunun oğlu, var onunuzda Nizhny Novgorod'da var, o kapıyorum. İnternetten Nizhny Novgorod'da o kapıyorum. Arada maşinalya da kredi veren mortörka bunu poliçe haklayadı, şimdi gerayın çıkarıyorlar. Atıyorlar türme, sıvı atıyorlar, yaş olan ne bu? Sıvı atıyorlar bunu, haklayalar bu 6 ay da sonra 9 yıl var ha, kendine narkotikte tutuldum diye de 9 yıl buna cevap ediyorlar. Bu oğlanım yaş olan, bir 26 yaş olur, atımı diye olan ne bir yaş. Bu oturuyor, şimdi de geliyorlar diyorlar, kendine çıkmak isteyen mi diye türmeden diye, Urş'a gitmeli diye. Bu Ukrayna diye. Bu oğlanım ne mi? İçerini bilen artaya. Oturun 9 yıl. Benim kadın kalmırsa. Ya şu oğlan. Ay böyle diye. Buna diyorlar sana pasport veriyor. Pul töriyor diyorlar. Rusya pasportunu. Diyorlar da beylisini oğlayalar da oyun kamadını üstünden bunu Urşa'yı veriyorlar. Ay bu oğlan ne mi? Ama çok da 9 yıl oturanımdan Urşa'yı da ne diyorlar. Bolşevkiye. İzzet'e Allah geldi. İzzet'em geldi. Benim devişli idareleri, ecevitlerini bilir. Vardım, hem baktım, düşünürdük. Nehip olsa oğlunu alıp çıkardım. Tamam, bu oğlunun ne edip, bu oğlunun videoları var benimle. Videoları var. Gördüm. İlk bir ay tayinliyorlar. Bir ay tayin yaptırırlar. Yaş oğlun bilen o kuş tutturlar. Ördük dedi, böyle kuşlar dedi, o sette o av yaptırırlar, bağlık tutturlar, oturukları var, avtomatla oturanıyorlar, avtomatla o gücü meten atlayıp, yaş olun, zor olun, şunu yani, katla oturuyor, o psevdonim, o lakamı var, hem dokumentlerin bizim elimizden geçiyor oturuyor, nemli tonu var, şu tonu olmaz, mesela, ilk bir kay, öyle bir 2000 dağıttan iyi veriptir, innem yok, oğlan yok, ortalıkta. Belki 4 tane mağacam edenler, memnunla görüşenler var, şoran yani, ilk pulu iyi veriptirler, sonra ikisi türmede saklanmalıyalar da uşuyu veriyorlar, orsun taksika soruyorlar. Belirtiler ister oyuncağı diyorlar, isterler oyuncağı diyorlar. Ne mi diyecek olan berde? Bunların ilk pul veriptirler, hemmetin heni var, o şekilde pul iyi veriptirler, borlu, yapırlı, adamdan havar yok, hatir yok, oyun kamadan cametlerim. Varonuş oyun kamattan korkun, Varonuş'daki oğlanlar, işleyenler, okuyanlar, yaşayanlar tereden bulun. Varonuş şehrini ortaydın. Şotaydan kendi verenlerler oyun kamadını, onun Nizhny Novgorod, onun kendi verenlerler. Ne?
Men näme diýjek bolýar? Bäde Dağını yetti, ilk bir pul tölüne, bu gelenden ejeleri geldi, kakaları geldi, oğlu geldi, bundan bu da men yine de bu safara diyen devşti, idareleri bile bardım, devlet olup var, anırıp barmadı, ejeti, benim içecek dedi. Men neydim, doğuncuğum deydim, ben gitsem 4-5 gün doğalarım varsa, işte adam var çıkılmerdim. Önün gayet nereye gidecek? Önü hükümet adalet bağdım. Hükümetin üstünden bir işlerlik doğancuğumu vet ettim. Dedik orada netice çıkardık umid ediyor. Karşı oturuyorlar. Kavarıyor. Ölümü, dirimi. Onun önüne ben bu videonu koyacağım der olayım. Yine de bu bunlara 4 tane böyle sağ olan canı diyelim. Bunlar nerede? Stavropolski kray diye. Svetogor улица. Kirova yürümüş. Siz orada oturuyor. Turmede. Siz orada. Kayboldu yani. Şu videonun koymamın sebebi. Kendiden ayıp veriyor. Stavropolski kray, Svetogor улица. Kirova yürümüş. Siz orada şol. Artsan Türkmen oğlum niye? Bir kaçak diye yordum. Tuttular, getirdiler. Nem diye kuvunun geliyorlar diye uşağı çekme, gol çekme deyip dur diye. Öyle pravuşlar da çıkaran oklar diye. Kameran için böyle onu getirin, kameran için o. Kova demek diye. Pravuşlar çıkaran oklar diye. O kümüge daydedik. Böyle canlıda oturuyorlar. Nimen neme berde diyecek olan devişli uğramalar, devişli idareler, Stavropolski kray, Svetogor улица, Kirova yemek ortamda adresi. Fakat altına bir Türkmen oğlunun oturuyor, gayret edelim, elimizden geleni edelim. Telefon, gerek öyle telefon numaraları ama oturan yerlerinden Türkmen'den narasız oradan canlıda oturuyorlar. Türkmen'de hem edelim, kayboldu. Bunu aydiyan baklar diye, buna artualar diye, erkeğim gelirlerde uşağı çekme, gol çekme diye izdivat ediyorlar diye. İdren oklara, mitren oklara, pravuşuna çıkaran oklara okuva diye. Hayret edelim, yurttaşına iknap öğrenir, yaşap öğrenir. Şunlarla kimde kimin dokumentini, yine burada olmak, ne diye, bir canlı diye de, bu zivki, aydır, kanıcı bir kıyırılan o algıveriniz var, bunun maşine mindiriyede alıp gidiyor. Bunu maşine mindiriyede alıp gidiyor o şehirden. Ennine emedi tıkarıkta palisa, benim halledenmişim, beni arkadaştı. Böylerim kardeşler, beni arkadaştı diyelim, onu bakıyorlar. Bu doğancığımız gıcıvimine var, izlettinler, ştahtınızı. Bu Türkmenistan'a geliyor. Türkmenistan'a izledi, o gıydi, bizim o yemek yok, pırtırlam yok diyeler, koyulan noktada. O doğanı haştedi oturuyor, o şeyi verecek kolyanlar diye, o çektirecek kolyanlar diye, onun şey diye oturuyor. Açık kolyanlardan vatandaşlar bittiniz mi? Hayrat edelim, dokumentinin ne kadar olsa kaydedelim o. Siz o üstüne girdiniz mi? Dine yürü diyenlerler. Ben vaktimi kayıtlarla atlarken böyle hem de Muhammed bir seçerken şimdi Türkmenistan'ın salahiyetini durumda var. Ve bu olmadık olsa yani uğraşılık ölmeyin. Türkmenistan'da prezident, milli lider, ol VTB türeyen, at çapyan, o zatlar dine kartinka, propaganda. Hem propaganda devlette hem bulup geçen hatta şu iki adamın daşına bulup geçer. Şu iki adam bir yere barsa yani şöyle masofka etiyorlar, adam etiyorlar, arkada gıyır etiyorlar. Yönü şunun yani drone yerine gülyalı. Şunun yok yerine olsa 99% teritoriyada maskaraşır. Yine bu ne yapacak Muhammed abi? Sen bir komentar verdin? Murad abi, men şurada bir neçe daha ünlü çekecek oluyor. Birinci men yankı yaşulan burguttan hayiş etyen ol şu video ikinci diye koyundur. Önküsüne 120 tane şu bir san geçiriyor. Şöyle yüz tuttum ama türmede yatıldı şöyle alıp gidecek oluyor anladım. Men hayiş etyen şolun atlarını yeke bir
Sebebi bizim berde prava zaşitini kuramamız var, dayanıştı. Şolu hem Ukrayna hem Orfiyada hem dünyadaki şu mesele göz bağlanışıklar, bağ kuramları şoları yürüyütü uğradaydı. Biz öğren beğeniyek bir gün bir kovu iş bilen meşgullandı. Olam inni aktivistlerin sanına girdi. Men şeyle fikirde, islenlik bir adam öz vatanını söylese, öz vatanına bir zat etcek olsa, eline mikrofon alıp ekrana çıksa, çaresiz aktivist oluyor. Şu adam benim aktivistlerime söyledi, yönü öz gelip yeten yerim şu. Ekrana gelip halkımın çeken cebirini beyan ediyordu. Kıyınçılıklarını aydıyordu. İnni bir bağırlardan geçecek oluyor. Hükümete yüz tut ya bar ya. Bor, bizim radi, bizim şunu ettik. Şu vadi edelim birincisi men verdim Muhammed'in eline hat tavşırık kayıttım. Eğer şeyden, avraya kadar örtün, beytten hem yurdu bulaştırırdım, hem maşgalağını bulardım. Men yürüytü şunu eline tavşırık kayıttım. Bizim bar aktivistlerimizin şu meseleleri çözecek olup pasolosluğun önüne vardılar. Yönü şu hükümet şoları vurdu yenişti. Eğer şu hükümet şu halkının isteğini kanaatlandırsa, şu halkını korusa, kanunu berkarar etse, öz borcunu yerine getirse, aktivizm diyenden gereği yok. Şu zatlı normalde devlette, devletin öz devişlik kurumaları var, öz grajdarlarını korap, şu zatları özleri etmeli. Bizim gururumuz şunla, bizim devletimiz şunu edene. Etse biz ollaya. Şu an eğer derdi Muhammed gidip adam samolyot uğru deyip de şoları alkaysa biz üstadı öveyli. Şol için biz vatanın düşmanına kimde kim öz grajdanını, öz vatandaşını korumasa, öz grajdanların pasportlarını belkasitlayın, surovunu geçirip pasolsu bağlayıp öz borcunu yerine getirmeyen şunun uloldup vermedi. Türmelen yardaylarını şey takladı, şol halkın düşmanı. Biz şolara halkın düşmanı demek ya. Şol için biz bir güdün şeydenini o deyip kazap et ya, ovi, berekella, devam etti. Bizim sana koşulacak, bizim elimizden gelenini edeyli. Şol için ispiseklerini verdi. Kattor diyen Muhammed Ağam benim koşulayan şu meselede bir gün berekella gidip yine vatandaşlarımızı koruyan, pulunu koruyan, pulunu değer mi? Başka ediyen yok. Berekella. Yöne kıynatak da bürgüt şunkunne Türkmenistan prezidentinin, Daşı İşler Ministrinin işini, onun iyi çağanının, Rusya'daki iyi çağanın yolbaşının veripe işini yerine getiriyor. Kıynatakam. Görüyen bir tane Türkmen grajdanı gücüne eyle. Prezidenti Raşit Meredov yankı Daşı İşler Ministri İçhanın başlığını, bütün İçhananı yani yerine ödü işler. Demek biz 4,5 milyon halk şu bizim birimiz şunu etbilen olsak onda bizde güç ummasız. Şunu inanamız yok. Şunun için adamlar koşulayın, bir pervay bolmalıyın bizim durmuşumuzda kol geçen dağıtlara. Doğun arkadaşlarımız, dostlarımız, diyarlarımız bizim grajdanların kötüneyen günlerine bir pervay bolmalıyın. Vatan düzüdülüyün. Şunun için 27. oktyabrda yadınızda verilen saat 10'nu her kim öz hekiminin yanına çıkmalı ve öz neyliklerini bildirmeli. Bir de bu royalı bir pervay devletlerine öz halkına seyretmeyen, öz halkına kömek etmeyen, öz halkına karşı kararlı çıkarıp karşı görüşen, hükümet maştabında görüşen bir de hükümet erekler. Prezident erekler, milli lider erekler. Hana komşu devlet, Özbekistan. Milli lider yok, gülüyali. Prezident da parlament da işleyali. Milli lider bağır yerde, prezidentski vlast usilini bağır yerde, dine yani bir kanışı. Muhammed Ağam, şimdi ikinci videoya geçeli, şöyle sizin komentaryanı da ben karışıyan. Şunu siz bir cevap verseniz sebebine bir değerli, akmak, kellesi işlemeyen
konstitusiýany giýje güni bolup gören adam hiç bir ýagdaýda milli lider bolup kabinet ministri gelip o hojalyk boýunça soraglary tiretmeli adam. Bu soraglary öz hak maslahatyna, ýa-ni öz köşküne tiretmeli adam gelip kabineti ministri gelip oğluna derek, oğlunu maskara edip, oğlunun hiç kimlerini suud edip şöyle, ýa-ni ministrleri, hekimleri kısýar. Ünitör teýdim şuna, ondan şol komentar berdim. Ýa-ni ölen deregede an parlar. Muğla hem ikisi ölenim iyi gala. Olay fuga bütünçülük ýagdaý hem yaramaz. Sol akala gazalmayan dolu tarafından köp meşhur satın alan en kadar iyi saklanıyor. Ben demeyeyim bir hoşçuluk var bir kem poluklar robot yetiştiriyor değil bu soğuk bir neymişim benim o ya hey düşünüp bile almayın bir de ekrançılar ve rahmet kişiler bu ne hadi kendileri dayhanları bol hadıl yetiştiriyorlar bu neticeler kazanıyorlar. Muhammed ağa, ünitördim mi? Yine değerlerine başladı. Ön kıyalı 17. ýylda bir üýtgeç gurläp değerlerini urkup başladı. Şu kelledirden, doğrudan am. Bu diýen zatdan her analiz edip kimiz. Ünitör hekimleri çağırıp, hemen çağırıp, siz näme işlem yok diye. Ünitör, siz näçe ýa-ni buğdoyu, suyu, ýa-ni pahtany ýygdyran yok, suyu, ýa-ni halka beren yok. Näçe daýhanlarda günah yok diye. Elbette daýhanlarda günah yok. Günah kimdigini, günah niýede bardygyny we kim günahkardygyny bizi düşündirir şunu. Birinji bilen günahkar benim oğlum, kabinet ministrinin başlygy, ýerine ýetiriş hökümetiň başlygy, giýje ony ýerlerde işläp ýörmeli adam velosiped sürýär. Şol birinji. Şondan soramal, ben şonu çağırmal keninde. Halk maslahatynyň lideri bolup. Ýa-ni hani oğlum, hani näçe beden okdyp, aprçom tut hekimler. Sen hekime ıhtiýarlyk bermeden, jogap berşik näme alacak onu? Näme var? Näme sen ýa prezident milli lider bolup, öň prezident bolan adam özüň gowy düşünýän kim etmeli şu zatlary? Hekimlerden soraýar. Hekim näme administrator? Şo ýerde otyr, şu bolýan. Hojalyk işlerini alyp baranok. Düşünmeden men daha düşünden. Kabinet ministri, oğuzluk ministri var. Şol ýa ulgama teretmeli, şol ulgama öttürmeli, şol ulgama yetmeýän pullary büdjede teklip hökmünde bermeli, ýa maliýe ministrine we şonu goramaly parlamentde we şonu geçirmeli we şo pullon ýa oğuzlugy öttürmeli. Hekim näme etsin? Ine hekimler boýunça aýdarlar. Şu günne vilayatleriň hekimleri salgytları ýygnap, yerli baýlyklardan gelýän, ýa-ni TV baýlyklary berip 131 milyar pullary merkeze üşürýär, merkezleşdirýär. Şo merkezden şo pullar Arkadaş şäherine gidýär. Olam kim soýýar? Ýene de böyle. Ýa-ni hekimler näme diýen işlem okdy ýani? Şo pullary, ýa-ni şolaryň gaýtaryp bermeli vilayatlary pullaryny, vilayatlarym şo pullary özleşdirmeli. Ýa-ni medeniýet öýlerini, medeniýet öýlerini, medisina öýlerini, poliklinikaları, tiyden kömek, paxta meydançylaryna şertler döretmek, paxtaçylara, ekrançylara şertler döretmek işlerini, ýa-ni logistik işlerini etmeli pullary uğurlap, arkadaş şäherine soğup, bütün dünýä örkedip, men ine tamdyk, däli ine teredim. Men nähili şäher bilýän däli bolsam diýip, öwünüp, olardan pul uğurlap, olardan talep edýär. O näçe işlem dokdy? Aslında şu arkada bergen pullanyň olar daş ederler şu vilayatlary, şeýle bir galdyrarlar, özüň baranda gen görersiň. Aşgabatdan gowy ýa-ni galdyrarlar, oğdan ederler. Olar bir. İkinci, Ünitör Muhammed ağa 131 milyar manat ýyglanýar. Şonuň mysal hökmüne alalım Mar vilayatyny.
2,9 milyard manat velayetde galýar. Galan merkeze gidiyor. Inni 2,9 milyard manat mar velayetten gaçyk ya. Mar velayetten bir topar himik önümler çykýar. Onun için yani halkı kötönýä, yaramayan bir topar kefeller emele gelýär. Olar kötönýä, olar derdi jany bilen şo pullary yani ödüşdirýär. Inni şu adam şo pullary alýada arkadaş ýakynlygya ýylyna da 2,9 milyard gaýtarýar. Oňa näme aýlyk bersinlermi? Oňa köçe ursunlarmy? Oňa köprü ursunlarmy? Oňa kalkawçylara ýa suw çeksinlermi? Sen o hekimlerden sen okuzuk ministrini ýatýan. Hekimden sen ýa suw ministrini ýatacak bolýan. Hekimden sen maliýe ministrini ýatacak bolýan. Hekimden sen parlament ýatacak bolýan. Sen özüň toğrak berende ikilikçi bolansoň düşünen ok näme toğraýan. Ýa-da doğru Muhammed ağa. Düşündirsene sen. Doğru. Buna da birinciden şu video haçan bolanma karşı. Men şunu ulan öyle maktiyada bolanma. Bir arkada öwjek bolup goýupdyr. Şunu men ýalňyşmasam bir ýarym aý boldy. Sebebi bunun şikayetleri buldu var. Yığılmadı. Buğday ekilmedi. Suwam ýok. Katastrofa. Indi bulum işleyen kişi göközek bolup tebe ol. Ogla sansız ulgamda yankı bir aktivistimiz ýa-da gatdogry sansız ulgamda montaj hökmünde kabinet ministri okudy. Yani kinoçuk okudy. Düşünen ok şöyle bolup geçen dağıtları. Yine ministrler aýdýar. Wagt kimin ýanyna barjamydy bilemdi ok. Bular düşünen ok. Onu düşündürmem bir iki ýyl gerek. Onu deň hiç situasiýa ütkeýär. Näme etjegini bilemdi ok. O arkadan ýanyna barsam bar ýok bolsa men aýdan dadım oturmukdan eýem ýanyna çykardym diýär. Ini näme etjeklerini bilen oklar. Şoň üçin bu bloknot ýerýär. Bir iş görkezjek bolmak hökmünde başga alaçlar ýok. Bunu näme diýjek? Buna da men şu başka tarafından neme deyin. Şu birinciden siyasi krizis Türkmenistan'da şunu anlatıyor. Eğer şu video şu yakaylıkta çıkan var. Näme için? Näme için sebebi? Birinciden ne? Konstitusiya boýunça Berdimuhamed'in kabinet ministerinin ýygyny geçirmeye hakkı yok. Hakkı yok. Eýem Näilli mesela o kocalyk ministeri Senagat ministerinin ýygyny geçirdi. Näilli? Absolutni cinayet onu edibilmeýär. Inni ýönüşi edipdir. Ondan näme zat şunu mecbur edipdir şu zady ýygyny geçirmäne. Oğlana. Hakiki. Oğlana. Ananmasızlar nämeden gelip çykýar? Yurt dolandyr bilen akýşdady ýa-da şun gepini kulak asana. Ya ikinci variantı düşman ok, Ferdara aşağı näkile hormat koyuna. Şoňa göz ýetiripdir. Yani aşağı näkile Ferdara hiç ýyly hormat koyuna. Şol üçin men şolar gorkuzaýyp ştak gelen adam bolýar. Oňa da etmäne hakkı yok. Bir umum manadaýdan da döwlet gurulşy Türkmenistanyň dargarlygy, krizisdeligi. O zaman yine yankı sen tarafından devam ettirir. Vapşı hakimleri birinciden hiç vakt Aşgabat'tan bellenilmeli değil. Birinci şey. Mesne vlastla özleri öz hakimlerini dünyanın hemme yerine şeyler. Dine imperiya vaktlarını, önkü feodalizm devirlerine hakim belleniliyor. Nalog yığınamak için. Kime? Şah, hana. Sara nalog yığınamak için. Nalog diyenem öz için. Yani şu yurt, şu iyeti, şu için özün anamdar adamın uğratıyor, şu halkın elinden pullarını alıp da getirip bana verin diye. Bizde hadirki 21. asırda hem yerde hakim ya şu administratif dolandırışından halkın özü sayılıyor. Hem işgaller. Bir. İkinci, yer meselesinde. Kurbanlığın yer bile neymiş var? Yer halkın kıyı. Sen eğer yurdu östürecek olsan, dayıkarları işletecek olsan, spesyalistler, o işletmeleri yanına çık olsan, şolara erk vermeli, yani yeri vermeli.
O zaman olan özleri yolunu tapar. Devlet siyaset belli etmeli. Biz mesela şu pakta gerek mi? Ha o paktanın kim ekti biz şolarını alaktan boşatacak. Ya mesela suyunu muht edecek. Ya yeni bir zadın falan. O zaman köp pakta ekleyen köpeli. Buğdayı köp ektirecek mi? Buğdayın satın alsın şu devlet şun yanak parasını yukarıda alacak. Hem ekşi buğday yakar. Bende bunu devlet siyaset çıkarıp kimin neyme ekmelliğini, yurtta neyme gerekliğini belli diye. Ondan daykallara yere berinden son, daykalların özleri bilyen neyleşme. Ondan son, şeyden son, mesni vlastın, ola gidip tahtaçıları kovalap yörene, daykallar kovalap yörene, ya daykalların önüne cevap verene, ol etmeli işini et ya, abadançılık eser et ya, şehrin öfşüne eser et ya, sosyal yağdayına seret ya, bir tofur şun yanak problemleri çözüye. Ondan ol, aşuat hakimle ne emestin? Verdim kombenim, önüne cevap verdin mi serdarım, önüne mi pakta cevap verdin, buğdaya cevap verdin mi, şehrin öfşüne mi, ıstıroy, ne eme cevap verdin? Hemmesin bulaştırıp böyle, geliyorum seviye. Ola da ne alacak değil, o zaman yadan kişi oluyorlar, başka edecek taatlarını. Vatandaşlar. Doğru diyorum. Muhammed abi, gelin katılıklı görülüyor. Dinleyelim şunu, şu değerliğin bir diyen adını dinleyelim. Murat ağa, men hadir bir duşçuğa gitmeli, men gideyin onunla. Sen gayret et, uğzat ver. Bol. Bol ya, yaş Murat ağa, davay. Ta oğlum vatandaşlar. Hormatıyla şöyle devam edelim. Yine Muhammed ağa gitmeli bol ya. Devam edelim. Bu dinleyelim, bu değerliğin neyemediğini. Neyeme diyendi. Geçtin mi oğlum? Aveva mi için oğlum fani. Ulat ve traktörün hayatından bir korkularına talaplarla insan alıp yani mumuna yapalım sebebi. Var işlerle fani geçti var. Oğlum hem görüşürüz. Yani baksın, şimdi bulmuyor. Hala ikili diyen yer bölümünde işte çeken diyorlar. Dedim vatandaşlar, şu adam probleman gilde gidecek ya. Başka bir adam. Ben düşündüreyim yani. Öyle pulları uğurluyor. Yani velayetlerden gelen pulları, yani talı tökmünle tevval kökmünle gelen pulları velayete vermen arkadaş şehrine uğurlava diye. O zaman hekimler buna kar ediyor. Hekimler näil köp kursun, näil ýollar kursun, näil ýanky medeniyet öýlerini kursun, näil medisina öýlerini kursun. Näme onun jüzünden pul çykarsın. Näme sen öz arkadaş şehriniň öz jüzünden pul çykar guraň. Näme bizim pulumuza gurýar. Näme velayetden puluna gurýar. Näme velayetde ýaşaýan adamyň rızkyny alyp şo pulu öz mesçidine 450 milyon dolar gurýar. Şondan başlatar da sen. Ola bir. İkinci başlıklar olacak bolýar, bular başlyk boljak bol piştat eden oklar diýär da diýip. Näme etsinler bolar? Hawa hekimlikde korrupsiýa bar. O gilliň dat diýär. Hawa hekimlikde bir topar ýanky organizasiýon sistemi işleýän olam gilliňler. Ýöne onu bilen onu düzeniň bilen ýanky köprüler ýollar gurup bolan pul ýok. Edaty adam seni uğurlayan. Özün gutoran ogry gelibem ogurçylyk edip ýanky büdjedin pulunu ogurlap öz arkadaş şäherine hiç kimden toraman ogurlap toğuyan o ýerden 5 etse 6 etse bakalır galdyryp pulunu gazanýan ýegenlerim bilen 15-20 firma bilen o zaman gelibem hekimlerden tanıp edýär. Sen bizi idiot diýip hatap edýän. Özün idiot bolsaň biz idiot däl. Ona bir. İkinci, öňkü Sovet 80-nji 70-nji ýyllaryň Sovet sistematyny ulanıp şunkunna sen hökümet tarapyndan hemme zady ýanky kontrol edip etdirjek bolýar. Birinjiden näme potroçy işleýänne ýanky diýişiň ýa zähmet çekýär, işleýär, kösönýär. Näme bol işläp öz ýanky öndüren zadyny tapşyryp
bir revat ya. Şonu düşünürsen. Näçe sen şolun öndürülen harytyny ýa-ni bermeli pulun beremok. Şoň ýarty bütün dünýädäki bakatynyň ýartyny beremok. Näçe? Sebebi o harytynyň içinde suw ve 60% daýhanyň güýji, daýhanyň eli onun içinde. Näçe sen dünýäde tatylýan, ýa-ni paxtan bakatynyň 60% şolar beremok. Näçe 30% beremok? 5-3% berýär. Elbetde olar köpünler, elbetde olar rahmetkeş, şoň bilenim haýy bolup özgün boljak bolup işeňir. A sen günäkär şoňa. Ýa-ni dogrymy? Sen ogluň günäkär şoňa düşünmeýän. Köne Sowet sistemany ular halky edip ýören, daýhany edip ýören. Siz näme şol? Ogluň kiňi. Olar ýaly sen akylly bolsaň, olar ýaly sen näçe siz işleň zok diýsen, a näçe sen teklip beremok. Reforma ettiremok. Sen özün prezident 10 ýaşyl bolanda reforma edibilmedin. Düşünemok. Sen bir gutoran stamat ol. Oson häzir häkimlerden ýa aryn aljak bolup, näçe bir işleň zok diýip, ýa hökümet işleýän kişi diýip göküjek bolýan sebäbi oğlum başaran onu. Senem, oğlum şunu diýseňizem, bu iş däl, bu maskaraçylyk, bu 70-80-nji ýyllardaky ýa-ni sistemany ulanyp maskaraçylyk mı? Şonuň üçin günäsizde reforma gerek. O hujatda suw ministrligine, häkimliklerde Türkmenistanyň syýasy sistematyna, mali sistematyna, ykdysady sistematyna, sosial sistematyna reformalar gerek. Siz ýatdyňyz da. Siz 80-nji ýyllardaky ýa-ni şertler hem oňur bilen dogan. Bu onu ýatdyňyz. Bir ýa-ni ol brikolaj edýäňiz, ondan ýapyp, muny tepleşdirip, bir datçygy edip, kosmetik remont edip, bütün dünýä orka diýen Türkmenistan ösýär. Pogumyzam yok. Türkmenistan benzin zapravka. Boldy. Ine şu ýaly hormatly izleşler, şol akmanyň däliň diýenne özem kabinet ministri ýa diýen zadyna kulak atmalar. Men hemme çynowniklar, hekimlere ýülenýän. Siz bir däliň saýladyňyz. Siz saýlandyk, özüni saýlady. Niýas öldürip geldi. Bu ganhor, bu däli, bu kellesiden gurläp bilen. Muny dinläp bloknot ýazýan diýen zatlaryň hiç manysy ýok. Özü oglap, näçe siz işleň zok. Hani jüýüňizden pul çykaryň da ediň transformatorlaryň elektr energiýany üçin ediň suwlary, ýollary, köşkleri, ýa-ni lekeşleri, kanallar, howuzlar artlanan. Düşünmeň, men hata etdirdim. Türkmenistanyň hemme howuzlaryny, hemme kanallarını düzeltjek bolsaň 7 milliarda bolay dolar gerek. Pul bolmasa näme etjek? 3,5 milyar, ýene de 2,5 milyar, 7 milyar ana gitdi Arkadaş şäherine. Şonu Arkadaş şäheri gurman, adamlar göçürmän, gözelligini saklap, bizim tarihimizi saklap, Aşgabat saklanmasa we şo pullary zekeşler, howuzlar, kanallar, köçeler oňranmasa, häzir başga Türkmenistan bar. Ösüşi boldy. Bir topar reformlar bolardy. Eden o. O gerek bu zat. O kino orkada gelip bir däli psikoanalist kino orkada. Ine bol geçen zatlar. Gelin ýyny dinläniň soňuna çeldi näme diýär şol däli. Buyurup verdiň ama o ýa adamlar bu kişi olup gaýtdy. Hökümet Dedim, hakyky reformasy bolmady. 80-nji ýylyň sistematy işlemeýän sistemany şunkuny ulanyp içine korrupsiýa salyp, ine şoňa problema, değil administrativ problema, şol ýa-ni WDP'de işleýän adamlar işleýän diýip saljak bolýar. Ýagni 0,5% şu 100% problemaň içine zady görkezip, şol problema ine şundan şu zatlar çözülenok diýjek bolýar. Kadrın almada sen. Inne ýokary kadrlara gitdi hemmeti. Inne ortak kadrlara gidiyor. Häzir. Sen näme reforma etjek? Pulun bolsa da reforma etjek bolsaň kadrlar bolmasa näme etjek? Inne häkimge ýa beýleke bellemeni adam öň pul berýän bolsa inne pulsuz alýar. Bir topar WDP'ler öň pul alýan bolsa pulsuz alýar. Sebebi pulsuz o ýerde
işat et bolanok, öyle pulum yok. O pulları sovaryalı, düzdüryalı bırdatlar, ya korrupsiyalar pulum yok. Ine, şoň üçin küçük administrativ problemalar çıkarıp, ine ulgomda şunu çözsek hemme çözülýär. Näçe şu ýerde siz problema diýňiz diýip, ýa problema düşünmeýän däli bir topar kabinet ministri çağırıp şonuň üstünden gülýär. Bunun bütün dünya görkezýär. Mundan bir aklyň arkadagy öwjek diýip, ine şuraya talap edýär diýip goýýar. Bu bir maskaraçylyk. Yollar, münakat Egerde häkimler günäkär bolýan bolsa, özi häkimler goýýardy. 15 ýyllap hiç tat çözülmedi. Bir gederen paxta plany bolmady. Bir gederen buğday plany realna bolmady. O kagyda 3 etse 5 etse 7 etse bolýar. Inni häzir häkimler oğul goýýar. Onu oğluna işten ayırmadılar. Näme 3 ýyldan bäri häkimler goýýar, aýrýar. Kakoy tolk? Diýmek häkimlerde problema däldi. Sen häzir täzini goýarsyň şoňda. Ondan muňa gyýyp başgasyny şoňda. Diýmek, diňe şondan ykdysat soragy düşünmeseň, siýasat soragy düşünmeseň, sosial soragy düşünmeseň, diňe şundan düşünüp bolýar. Häkimlerde günah ýok. Günah baýyň on çoklular şu problemi çözýär. Problema prezidentde. Problema kabinet ministrinin başlygyna birinci ministrde. Olam teň oglum. Problema ikiňizde. Şu ikiňiz bolup siz çürük tohum bolup bar ýerde şu çürütdiňiz, şu bir da öň işleýän bolsa çürütdiňiz. Ine problema näde? bilmiyorum. Efendim, yerin hakiki kitaplarına Sen adamlara yer payladın mı? Oraya gurlar yani. Prezident ol. Yok. Oğlun prezident sen üstünlüğü milli lider ol. Bütün öňe 100, 200, 300 yıl seyredip şu netice gelin mi? Adamlara yer paylamasan yerlerden yankı hiç yıl hasıl at bolanok, tıkşıytlı bolanok, korrupsiya ösüye. Ne yapıp pedir onaydı? Yerlerin iyisi yok. Aten beren okta yerleri. Biz birinci bilen aýtdyk, halka yerleri bermesek, hasıl alıp bolmaýar. Ýani hasıldan giýdiji alıp bolmaýar. Sebäbi o ýerde korrupsiya köpelýär. Şoň üçin halka bermeli yerleri. Yerin iyisi özüň hökümet yerin iyisi. Arenda berýän bir topar korrupsiýanylar, ondan hem ýani rahmetkeşler ýerdäki işleýän daýhany onun aranda alýa dubla 2 edek töleýär. Gymmat düşýär. Näme ýaşadyn? Özüň şol situasiýa sokýan, bilmän, düşünmän, stomatolog bol. Ondan yerleriň ýeri ýok diýen. Sen bizi idiot görýän, ýa sen idiotyň sen dowam edip üstümden bilýän. yani görkemler yani yollar hem bir var ya. Şimdi bunu onu öldürüp Ine gözüm öz bardan ýa. Kim şu daýhanlara ýa-da täfeşgördi özüň petdi. Kim petdi? Bizi bütün dünyada maskara edýän senle? Ya başga adamlar? Ya häkimin maskara edýän çykyp berse bir türýärmi? Ya häkim çykyp çapyp atdyň ýykylyp bütün dünya belli bolup bir tamsyk ýa-ni imaj edýärmi? Ýok, özüň sen özüňden başlaýda bir gerek bar. Yani kami, tohum mu, dökün mü ya böyle rahatlar devlet tarafından satın alıyor. O yüzden bu oldu. Dolayısıyla hemen bir işten duyulanlar böyle netice. Sizin özüňiz we oğluňyň netijesi. 19 ýyldan bäri netijeli işläp gelýär. Häzir Türkmenistan benzapravka bolansoň,
Türkmenistan'a açık kıymalı var. Bulmasa halkına çıkıp gitti içinden. 60% halkın gidenine sen millidir diýmeni tunmaly. Sen men hacı diýmeni tunmaly. Sen men dizayner, bu goşgy ýazan şahyr, poet diýmeni utunmaly sen. Utunşy sen bihaya. Men başga söz tap bilemok. Muňa yktat tarapyndan ýa siýasat tarapyndan düşündirmem bolany. Bir idiot. Yere geçmeden hakiki karançı. Şimdi bu kırmızı böyle uçurunu da onu da Şu kadar doğru etdim. Sizden gözükçülük gerek. Demek senden gözükçülük gerek. Dayhana yer ver. Koşulma. Tuğunamalar, yani transformatör bulkosdan vurur. Ondan kompresora moyar, turbo da çeker. Hemen çekip öyle. Siz yöne vara, onu giyenalar yalı gurgul dayhan bir zat kalanı büyük var yani. Dayhan yok vakti 5'te turup yani bu duyun artık yani. Utunçsuz hükümet. O ne oluyor? Dayhan hem mi gücünü veriyor da dedi. Traktörün tohumunu men verdim deyip yani danda altıda akka yani. O gurgulu entek yatır ya havaram yok. Ne hükümet? Siz oğurlar, hükümet de. Siz oğurlar. Hatta dökün verene de oğurluk ediyorlar. 100% vermeyen 60% veriyorlar. Hatta teknikte verene de oğurluk ediyorlar. Yine de dayhandan pul alıyorlar. Muhtardım deyip. Oğlum pul vermeli yine de. Onun zapçatına dayhan çıkarmalı. Siz dayhanı yöne ezdiniz, taladınız. Oğlum köçede var yakan talaman çıkıyor. Siz talamanlar. O zaman meyada idiot olup ya hekimin üstüne günahını atacak oluyor. Günah sen ne doğun? Biz senden doyduk. Ne deyince anladı biliyor musun? Hem memede doğaydı sen yıkaymadın mı? Köpüğün içerik var, yollarının, köprülerinin, elektrik bütünlerinin, mekteplerinin, çağlar bağlanır, kitapxanaların, medeniyet öylerine dursun. Yağdılar düğümlüğü avatlamak, bunlarla işlerini düşünmek. Yani protokol boyunca korkucuların gece durma. Onun evine yol yanlış bu. Ona da ister. Senin oğlunu etmeli birinci bilen. Senin oğlunuz şu velayet hekimi oýa. Senin oğlunuz reform etmeli. Senin oğlunuz velayetler aylanıp yankı toyları geçirmeli. Dayhanın yanına bak duruşmeli. Senin oğlunuz gidip birinci minister hükmünü gidip dayhanlar bilen şu problematını düşündürüp şöyle ministerler bilen reform etmeli. Senin oğlunuz size ruhsat vermeli arkadaş şehirine büdjetin pulu uğurlamana. Şu pulları durup yankı okuculuğunu, oğulları etraflara koymalı. Ne senin oğlunuz da ne? Ne yapacak tutsak eden olur? Ne yapacak bir işten ayıran olur? Sebebi siz vedipeleri taklap Türkmenistan'da olundur yani. Pul uğurlamak için. Siz oğurlar, siz banditler. Türkmenistan'ın işini var mı? Ya halkın işini var mı? Halk 60% gitti Türkmenistan'dan. Size 5 yıl bundan köp halk gerek yani. Bu neydi? 4 milyonun 60%'ı olanlar 2,5 milyon Türkmenistan çıktı. Bu neyden prezident olyan? Neyden birinci minister olyan? Neyden milli lider olyan? Utanma. Onu tuğd etmeyin melekat verin. Hem yankı bizim nira varsan Türkiye, Rusya, Avrupa, Varşava, Türkmenlerdir. Hem servis eden Türkmenler. Neyme Türkmen halkı belik halkın kim mi? Ya işlemle nokta. Gülyalı işlemle. Suudi medya bütün dünyada. Güne dine sizde kurbanı Berdi Muhammed. Cenab değil kurbanı Berdi Muhammed. Güne dine sizde. Sizin tohumunuzda. Biz sizden bizar. Oğlunuzdan hem, özünüzden hem, gıydınızdan hem, yığınlarınızdan hem, yani körükünlerden hem, çıkanlardan hem, hilmelerden biz bizar. Biz sizi tutup etmeli. Bizim başka lazımız yok. Şunun için hormatly ilişkiler 20. oktyabrda hem Mehmet öňe çıkıp nägeliklerini öküp şu ikisini tutup edelim. Şu ikisini tutup edip o dönemde salalım, bütün dünya görkelim. Nägeli o dönemde adamlar gynap saklandygy ve öýler näge şu kapana düşünýär. Şey dedim.
Yadımızdan çıkarmam. Her oğudakı, her dekmetkeş, her yani oğudak dayhanlar öz etrafında hekimliğine barmalı ve talep etmeli. Su yok, elektroenerji yok, kansanyalar yanıp gitti, haldinikler yanıp gitti. Kim bize verir? İş yok, tap iş. Bize çağrımızda eklemeyene pul yok. Mekteplere her hildatları almana pulumuz yok. Pul verin. Siz dolandırıyorsunuz, siz alıyorsunuz hem pulları. Hükümet alıyor. Siz hükümetin vekili. Siz yerde prezidentin vekili. Size prezident belliyor. Canadın prezidenti. İyi verdin pul bizim ovamda deyip talep edin. Sizin pulunuz. Vilayetten men yancı okudum. Hemme vilayetlerden yığınap 133 milyar pul yığınıyor. 133 milyardan dine hemme vilayetleri yani alsam dine mar vilayetten 2,9 milyar pul kaytarıyor. Kalanlar 10 çomanlılar. Hanı pullar? 3 milyardan beri de 5 milyar 15 milyar oluyor. 131 milyardan 15 milyardı iyi nagaydı galanı ne yapıp aşağı attırılmalı. Ne yapıp arkada ne yapıp yani 450 milyon dolara öğüne meçhul kurmalı. Ne yapıp? Kim o ruhsat verdi? Bolup da halk masadan başladı. Halkın rızasını gerek. Kim o ruhsat verdi? Hiç. Biz hiç satdiyem de yok. Biz çıkamda olma. Biz hekimliğe barıp talep edem de yok. Ne şundan başlayalım rahatlar. Şunun için ne alıkların gülköt baştan ondan bulur kaç gidiyor. İndiki videoyu edelim. Hormatly izleyiciler, ben size indiki videoyu koyayım. İndirdim. Я обратиться за помощью там. Сегодня я покажу. Министерство финансов и экономики Туркменистана. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 писем. Прокуратура города Туркменбаши. 1, 2, так, 3. Генеральная прокуратура. 4. Вышестоящая организация. 1, 2, 3, 4, 5. Сама организация. Первое письмо с просьбой о выдаче характеристики. Мне выдали. Второе письмо, написанное 19 марта 26 года, с опровержением. Что вы за характеристику мне выдали? Дайте мне основания для такой характеристики. Организация, где ответ на это письмо? С 19 марта оно у вас. Дальше. Хакимлик Балканского вилаята. 26 июня. Ответа нету. Дальше. Министерство труда и социальной защиты. Председатель Меджлиса Туркменистана Дуньягузель Ахмухамед Гуламова. Это не буду озвучивать, серьезная организация. Адалат. Зяхмед Биджа. Суд. Суд. Это полиция. Зяхмед Биджа. И вот, наконец-таки, 14 августа 26 года я отправила письмо нашему Аркадапу, нашему президенту. Но у меня вопрос. Почему за 10 месяцев после всех моих обращений ни один человек так и не зашел в эту организацию, не взял эти 6 маглуматов и не посмотрел на доказательную базу для этих сумм? Почему? Если человек вам пишет и просит о помощи, это же не просто так. Я не единственная, кто обращалась к вам за помощью. И до меня были, и после меня вам поступали заявления на эту организацию. В чем их сила? Моя сила в правде, я знаю, я в этом уверена. А их сила в чем тогда? Почему вы доводите человека до состояния, что ему приходится выходить в ТикТок, выходить в социальные сети и говорить об этом? Почему никто из вас мне не помог? Я всем писала письма одинакового содержания. Меня обвинили, мне ничего не предоставили. Меня заставили написать увольнение с работы. Я прошла 2 суда. 2 суда я получила отказ. Итог, вы написали заявление своей рукой. Да, написала. Но до меня у вас была девочка, которая не написала это заявление и ушла со статьей в трудовой книге. Она тоже получила отказ. Как это все возможно? Разберитесь. Досконально, всесторонне лучше разберитесь в этой ситуации. Я не успокоюсь, я свой рот не закрою. Здравствуйте. Многие мне пишут. Yine hormatly izleyiciler, Türkmenistan'ın içinde şu yaşayıp öz hakkını koruyor. Gördün mü? Yazan hatlarını hemen okuyor. Yine kurbanı verdim Muhammed'e.
sen kabinet ministre getirip buraya yığınak geçirende oğlun derine gelip yığınak geçirenden ine şu yan hatlar okuma. Ya sen şunun mini lideri. Sen şunun yankı problemlerini çözmeli adam. Şunun geleceğini tetkiklemeli adam. Ve kim şu problemleri çözmese şoları izarlamalı adam. Sen öğüdüm eğerferçilik edip diyorsun. Sen öğüdüm bunlara bir parvalık edip diyorsun. Şu ýylyň ýazan hatlarynyň möçberi we beýlik adamlaryň öz haklarını gorayan adamlaryň ýazan hatlarynyň möçberine üns berýär. Emme de appiski diye gorkya ýa para çykarmany. Ya da korrupsiýa gonaý diýär. Sen kim diýip aýdýar? Üns berin. Şular ýalmaşgala bir gurama bar ýa. Ministrliga. Şu ýerde ministr muňa diýär. Sen kim diýär? Ýene üns berin. Bizim fetlerimiz bilen prezident aýlanmaly. Bizim fetlerimiz oğurludur. Bu oğru, atalı oğru. Indi şu gelen oğru bizim problemlerini çözmek için, bize servis etmek için yankı birinci ministr bolýar. Ona başka birine bermän gorkýar. Serdar Berman. Özü bolýar. Hem birinci ministr, ýerine ýetirici ministr diýmek işler günne edýän ministr. Hem prezident. Goý bolsun. Bolýar. Kanun bozupdyr. Oğurlan. İkinci, şolunni beýlik ministrleri, olaryň beýlik departamentiniň başlyklaryny işe kabul etmeli. Halka hyzmat etmek üçin. Ünsür, halka hyzmat etmek üçin. Halkyň wekilim gelenine sen kim diýär? Bu maskarçylygy eşitdik gördüňizmi? Şular ýalan Orsça YouTube nimede aýdyp bütün dünýä ýaradýar. Ine. Şular ýalan maskara edýär. Şu ministr maskara edýär. Sen kim diýip? O ne sen halkın pulunu işleyen, yani halktan gelen, TV ayaklarından gelen sen pulun diyen, şöyle büdjete gelen, büdjetten sana pul verilen yürüten halka hizmet için. Benim halk gelip sana sonra verenler şunu kömek etmeli, şunu gayret edin diye. Sen kim diyen o? Sen o kim? Benimle sonra veren, siz kim? Niye şöyle de işleyen? Kim sizi koydu? Atalı oğul mu? Ola bu torunlar kaman bir beýleksem bu torun verdi bitçi. Hemme zatyn gorkup berýär. İktisam jenaýatçy günne konstitusiýa bolýar. Günne. Diňe şu video üçin ýa-ki haramdaly tutup tutsak etmeli. Mesela gonaýdy. Mysal üçin bir parlamentde deputat taýlandy. Bar birinji ýa-ki prezidentiň orna kabinetine girip men ýygnak geçirjek kabinet ministri ýygnak geçirýär. Näme derler şonu? Tutup bazarlara. Bulum şeyle. Halk maslahatyň ýa-ki parlament saýlanan parlamentin vekili gidip oğluna derip ýa kabinet ministrine geçirýär. Hökümet işgärleri onu gazap etmeli. Sen kim diýmeli? Ine şu ýerde siz diýmeli. Sen kim o? Näme iş ýapýarsyň der? Bar ýok bol halk maslahatyň ýa-ki öňki ola pampita diýip ýören ýaşulyň bilen bar ýok bol diýmeli. Watan satanlara. Ine şu ýaly bulun bir maskarçylyk. Kabinet ministri maskarçylyk. Şöyle barmaly adam gelip kabinet ministri geçirýär. Maskarçylyk. Onuň o diýen zatlaryny hemme zatlar oğurlar. Inni ýa-ki oğurlarda köçeler ýok, etraplarda köprüler ýok. Onuň bir administrativ problemi üçin ýok diýip hekimlerine ijad edýär. Sen o idiot bolsaň, biz idiot näme? Ol bir ikilikçe düşünükler bolar. Pullar neydi? Kimalli. Näçe pul ýok oğurlarda, etraplarda, vilayatlerde. Näçe berilýän bir 2%, 2%dan täkaje geçen pulu ola näme köprüler ursun, näme nimeler ursun, mektepler, kitapxanalar näme gurun edýär? Näçe bir adam üstüne gülýär sen? Ya diýen zadyň özüň eşitme okmy? Idiot. Ine şunu ýaly. Şu ýaly bizim vatandaşlarymyz haklaryny goraýmasa, hakyny gorap bolmak mesela. Şoň üçin berekeler şu ýalňyşmasam Maria berekeler dowam edin. Bizim videolaryny görkezip bütün dünýä biz hat ýazar we düşündirir. Bolup geçen zatlar. Indiki videoda edelim hormatly izleýişler. Men ýürüte şunu videony ýa-ki özüne milli lider diýen, öz oğlunyň milli lideri Ganhor Urwan Berdimuhamedow koýan. Ine bütün dünýäde hatta stomatology ýa-ki aýryp ýerine robot koýýarlar. Ösýär bütün dünýä. Türkmenistan
Hatta o joluna 70-nji, 80-nji, 60-njy ýyllaryň ýa-ni okujuk sistematynda bolan. Sen näme ölçeksen? Elbetde 21 ýylda bir gezegen plan gazanıp bilmeden. Ataly ogul bolup. Senem dolandyrdyň Türkmenistany, oglum dolandyrdy. Iki bolum, ýa-ni Türkmenistan dolandyrdyň premier ministr bolanyň, prezident bolanyň. Hiç wagt siz ne buğday plan doldygyň, ne paxta plan. Sebebi siz düşmän bolýar. Indi siz bütün dünya derdim, bütün dünya ötüye, biz gaty da biz ýygalyk döwletleriň ýyrymyň Hudaý saklasyn. Indi derdim şu video ünsürpserdim, dünyada bolup geçen ösüşleri. Precision cleaning, demonstrating its ability to access difficult to reach areas with consistent pressure. The robot is now performing a precision cleaning. Yine şu yerde robot, robotu öwleşdirip, onu iskusny intellekt koyup içine bir topar agentler koyup, bir topar programlar düzüp, onun ýa-ni fizik, bio ve iskusny intellekt taraplarını östürüp, doktor bejerdiler. Bizim o doktorlaryny bilim akylmän daşyrdy. Bizde internet yok. Ola sanatı teknoloji geçip maskara bolup bütün dünyada oğlum. Sevda berdim hamle. Ne elsen internet yok döwletde sanat teknoloji geçirýär. Bir gülkünç, ol bir Rabakov, onu başka sözüm deyip bolan. Rabakov ona göre akıllı. Düşnen o ajörde hocalyk işleri, ýa-ni mali işlerine düşnen ok näme çegirin o ajrap ýör. Şondan 3 ýylda bu diňe gadagynçylyk kanunlary çykarýar, başgalar çykarýar o. Gadagynçylyk çykaryp bilýär, onu bir akmam çykaryp bilýär, onu bir ülkeçik akla gerek yani. Yine sizin ölçüşünüz. Ters ölçüş değil. Отрицательный рост değil ya, ters ölçüş. Başka ölçüş yok aslında. Siz parazitler olýar, diňe ýa-ni potrебительler. Siz bir sazdavat edip görüňiz. Ne firma çykardınız, ne zavod kurup gördüňiz, ne zavodu işletip gördüňiz, ne de aýlyk berip gördüňiz adamlara, ne de kredit alıp boş bolup jogapkärçilik kıldyňyz. Diňe ministr bolup jogapkärçilik alyp pul goladyňyz boldy. Oğluna hiç yerde de işlemedi. Hiç adam bilen ok. Bir narkoman serhoşun saýygyna prezident boldy. O tarpiyada gıydın ama Hudaý saklady. O da parlamentin başına gelse, tarpiyada Rabakov serhoş. Türkmenistan'ın göçkülerine. Yine hormatly ýerleşler, ýagdaýlar şeýle. Şoň üçin 23 sentýabrda halk maslahaty bolýar. Eýýän bir de ýatyp başladylar. Berekella ortaýetden bir de ýadan olanjyk öz student öz tekliplerini ýazdy. 10 teklip goýýardy. Berekella. Şol ýaly halk maslahatyna teklipler berip, sizin adyňyzda, sizin näme problemaňyz bolsa, näme teklipiňiz bolsa, näme soruňyz bolsa, kyn görmän ine şu ýerde ünsürplerdim. Men telefonlarym var ve şu ýerde men Telegram adresim var. Şoňa ýazyp bilersiňiz. Biz şolar jemläp, aktivistler bilen teljerä, sosial ugurdan, syýasy ugurdan, ykysady ugurdan, tehnologiýa ugurdan, medeniýet ugurdan, ýa-ni şolar bölüp bulary ýa-ni çözüm tökmünde ve maslahat tökmünde ve pikir tökmünde bir halk maslahatynyň wekillerine YouTube'da ofitsial halk maslahatyny urulur, kabinet ministri urulur, hem ýere urulur. Bütün dünya urulur. Sizin esen guly, ol ýol ötün, ya guşgu diýdi, ya darganata diýdi, ya da terkçi diýdi. Şu oturan ýerinizde bize maslahat beriň. Sizin şu ýerde tekleriniz bizi bütün dünya eşitdir. Şoň üçin halk maslahatyna egerde biz teklipler berdik, egerde biz soragymyzy goýsak, egerde biz özümüz halk maslahaty höküminde halk bolup şoň gatnaşlar, halk maslahaty düzüldür. Mümkin o serhoş ganhorda aýdar, o bolly edeliňini. Halkdan eýem şunu gelip başladı, biz şunu çözmedek, bizem ýygnalar, senem ýygnalar diýip, onu mümkin serhoş, idiot, bir kısan bizim soragymyzy seredip, sizin ýagdaýyňyzy golaşdyr. Şoň üçin sizin tekliplerinize garaşýar. Ola bir, ikinci 27 oktýabrda, 23 sentýabr teklipleriniz näçe il berdiňiz biz
tercihler üstünde işler. Näçe il berteniz biz 10 ýaşyna 20'lerine eýýäm ýa hökümede eýýäm parlamente eýýäm halk maslahatynyň wekillerine geçirirdi. Şoň üçin egerde siz ýerlerde gymyllamany ýa gorksaňyz ýa-da gymyllap bilmeseňiz oturan ýanynda telegramda ýatyp. Eger ýatyp bilmeseňiz ogluňyz, çagaňyz, goňşuňyz, dostuňyz, ýaryňyz ýa Rossiýada ýaşaýan birine telefonyna düşündirin özi ýazyp. Biperway bolmaň watana, öz durmuşyňa, öz doganlarına sonra. Indiki pişikleçeli hoşsag bolun. Bizim kanallarymyza ýazyň. Biz sizin bilen şu döwlet düzeltmeli, başgalaç ýok. Bize daşyny gep düzeltmek ýok. Şoň üçin hemme zat bizim elimizde. Hoşsag bolun.